Pakistanyň Peshawar şäherinde saý musulmanlary Muhammed Peýgameriň akdygynyň ölümini ýatlap, Aşura mirasyny geçirdiler. Käbirleri bu hatiranyň çäginde öz-özüne urdular. Howpsuzlyk güýçleri bolup biljek hüjümlerden howatir edip, hüsgärligiň derejesini ýokarlandyrdylar. Irak'daki saý musulmanlary hem kerametli hasaplanýan Karbala şäherinde Aşura hatirasyny tutdular. Çäre ýokary howpsuzlyk derejesine garamazdan hem geçirildi. Ýurdun As-Sadiyye şäherinde janynden içen bir hüjümçi saý musulmanlarynyň toplanan ýerinde özüni ýaryp, azyndan 30 töweregi adamyň hilak bolmagyna sebäp boldy. Moskwada Sheremetyevo aeroportunyň işgärleri özleriniň kärdeşler arkalysynyň başlygynyň galpyk aýplamalary esasynda tutup edilmegine garşy protest geçirdiler. Demonstrantlar öz liderleriniň Aeroflot aviakompaniýasynyň basyşy esasynda tutup edilendigini öňe sürýärler. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde merhum şahyr Çingiz Aýtmatowyň 85 ýaşyna bagyşlanyp täze memorial açyldy. Kırgızstanyň belli şahyrlarynyň biri bolan Aýtmatow 1989-njy ýylda Sowet Soýuzynyň prezidenti Mikhail Gorbaçowyň maslahatçysy hem bolup işläpdi. Ol 2008-nji ýylda aradan çykdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.